Türkmenistan'ın paytahtında Taxtabit ýaýrady şäheriň ýaşaýjylary öýlerinde dören bu ganhor mör-möjege garşy göreşmäge tynançarka olaryň ýaýramagy dowam edýär. Mör-möjekler öýlere garaşylmadyk ýagdaýda şol sandy täze öý goşlary bilen hem aralaş ýaraşgabatak ýagdaýlar barada zatlyň habarçysy maglumat berýär. Şäheriň ýaşaýjylary öz hasabyna mör-möjeklerden goraýan serişdeleri satyn almaly we öz başda göreşmeli bolýarlar. Azatlyk bilen gürleşen paytaht ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, sanitariýa we epidemiologiýa gödekçiligi edarasy bilen habarlaşanda olar Taxtabite garşy göreşmek üçin goşmaça serişdesiniň ýokdugyny sebäbi özlerine berilýän köp bolmadyk serişdeleri ýerzeminlerde hem esasan elitne diýilen ýokary oňlukly ýaşaýyş çaýlaryň zibil gaplarynyň töwereginde ulanmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Olaryň tutuş şäheri aratsalamak üçin mümkinçiligi ýok. Adamlar ýerzeminlerde gemrejiler we mör-möjekler bilen öz başda göreşmeli bolýarlar. Diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy gürrüň berdi. Indi Taxtabit hem ýaşaýjylaryň aladatyny artdyrdy. Soň günlerde zibil taşlanýan gaplaryň töwereginde köp sanly diwan we ýorgan düşek görüp bolýar. Taxtabitin köpdügi sebäpli ýaşaýjylar käbir ýagdaýlarda hemiki serişdeleriniň kömek bermeýänligini we zatlary zyňyp diýinmekden başga çykalga görmeýändiklerini aýdýarlar. Olar içinde köpelýär durýar. Diwany daşynyň arasalamak hiçili kömek etmeýär. Taxtabitden saplanmak isleýän adamlar diwandan ýa-da ýatylýan beýleki goşlaryndan diňýarlar. Diýip ýene bir Aşgabatly ýaşaýjy gürrüň berdi. Düşek biti diýilip hem adlandyrylýan Taxtabit adamlaryň we haýwanlaryň gany bilen iýmitlenýän, gan sorýan mör-möjekdir. Onuň diýişleýän ýeri gyzarýar we gijeýär. Ýaşaýjylar bizar edici mör-möjekden diňmek üçin serişde tapmagyň dürli ýollaryny gözleýärler. Şu gün aýalym Alişer Nowaý köçesinde ýerleşýän veterinariýa dermanhanasyna gitdi. Onu şäher ýaşaýjylarynyň arasynda şeýle serişdelere islegiň gaty ýokardy sebäpli Taxtabite garşy dermanlaryň gutoranlygyny aýtdylar. Inniki täze partiýa garaşmagy maslahat berdiler we onuň bakasynyň has gymmat boljakdygyny öýdürdiler. Diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy gürrüň berdi. Ýaşaýjylar Taxtabite garşy göreşmäge tynançarka bu mör-möjekleriň ýaýramagy dawa jenjellere hem sebäp bolýar. Bir ýagdaýda köp gatly jaýda ýaşaýjylardan biriniň täze mebel satyn almagyndan soň Taxtabit peýda bolupdyr. Goňşy mebel dükanynda bir diwan satyn aldy. Dukan Bagtyarlyk etrawynyň köne howa mendiliniň goloýunda Atamurat Niyazow köçesinde ýerleşýär. Dukan 5 hatly ýaşaýyş jaýynda birinji gatynda azyk önümlerini we hojalyk serişdelerini satýan dukanlar bilen birlikde ýerleşýär. Satyn alynan diwan getirilenden soň kwartiranyň iýesi köp sanly Taxtabiti tapdy. Şu sebäpden alyjy bilen dukan iýesiniň arasynda dawa ýüze çykdy. Diýip Aşgabatly ýanan gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä iki tarap hem bir-birini günäkärleýär. Satyjy alyjynyň ýalňyşlygy sebäpli diwany indi ulanyp bolmaýanlygyny aýdýar we alyjyny günäkärleýär. Alyjy bolsa odal kwartirasynda Taxtabitiň bolmanlygyny aýdyp satyjyny günäleýär. Ýanan täze satyn alynan diwanyň ýygyna gaýtarylandygyny ýöne indi öýde ýaşar ýaly bolmanlygyny ýaýran Taxtabitiň gijelerini öý eýelerini uklatmaýanlygyny aýdýar. Taxtabitiň köpelmeginiň esasy sebäbi arasaçylyk şertleriniň berjaý edilmezligi bilen baglanyşdyrylýar. Bu mör-möjek adamyň gündelik eşiklerini aralaşýar we gizlenýär. Şeýle hem olar islendik elektronik guralarda, kitaplarda bolup bilýär. Ulanylan mebelleri satyn almak Taxtabitiň bir ýerden başga ýere ýaýramagynyň iň aňsat usuly hasaplanýar. Aç Taxtabiti mehaniki usul bilen ýok etmek kyn bolýar. Oňa garşy iň täsirli serişde mör-möjeklere garşy hemiki serişdeleri ulanmak hasaplanýar. Geçmişde Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda gemrejelerin we dürli mör-möjekleriň şol sanda büreleriň ýaýramagy barada bir näçe habar beripdi. Şol bir wagtyň özünde de mör-möjekleriň we hoply ýokunç keselleri ýaýradýan beýleki jandarlaryň ýaýramagynyň öňüni almak we ýok etmek üçin ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerini dezinfeksiýa etmek üçin zerur çäreleriň wagtynda geçirilmeýändigi we zerur serişdeleriň ýetmezçilik edýänligi barada habar berilipdi.